Türkmenistanyň global pandemiýanyň arasynda girden syýahat çäklendirmelerini gowşadyp, halkara uçar gatnawlaryny dikeldip başlamak bilen daşary ýurtlara gitmek isleýän raýatlar gözgörteli köpelýär. Bu barada Balkan vilayatynyň maglumat berýän habarçymyz muny ýurtdaky ýiti ykdysady kynçylyklary, durmuş gymmatçylygy we iş şertleriniň barha agyrlaşmagy bilen düşündirýär. Soňky hepdelerde Türkmenbaşy we Balkanawat şäherlerine daşary ýurtlara işlemäge gitmek isleýän polisiýa işgäriniň 14-çysy öz ardalary bilen işten çykdy. Mekteplerde we hastaxanalarda bu görkezji hasam ýokary bolup mektep mugallimleri we lukmanlary şeýle şefagat uýalary hem işten çykýarlar. Diýip velayet häkimligindäki ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Onun sözlerine göre döwlet edarasynyňky işinden çykan raýatlar ýurtda halkara syýahat çäklendirmeleriniň gowşadylyp başlanmagy bilen Russiýa, Türkiýe we Birleşen Arap Emirlikleri ýaly ýurtlara işlemäge gitmek üçin iş wizasyny almaga synanýarlar. Bu maglumatlar Türkmenistanyň global koronavirus pandemiýasynyň arasynda ýatyran halkara uçar gatnawlaryny gaýtadan dikeldip başlamagynyň ýa gabat geldi. Türkmenistan halkara uçar gatnawlaryny 2020-nji ýylyň martynda togtadyp, olary 2 ýyldan gowrak wagt soň, ýagny şu ýylyň maýyndan bäri bölükleýin dikeldip başlady. Soňky bir aýyň dowamında Türkmenistanyň daşary ýurtlary bilen aradaky uçar gatnawlary hasty köpeldi. Daşary ýurtlara gitmäge taýýarlanýan balkanlaryň habarçymyda aýtmagyna görä, olaryň şeýle karara gelmegine ýurtdaky ýiti ykdysady kynçylyklary, durmuş gymmatçylygy, iş şertleriniň barha agyrlaşmagy, aýlyk haklarynyň pes bolmagy, köpçülikleýin çäreler üçin iş ýerlerden ýygyderli pul ýygnalmagy sebäp bolupdyr. Türkmenistan iş sagaty 1-den 7-den agşam 10-a çenli dowam edip bilýär. Bundan başga da her bir polisiýa işgäriniň 2 sany ak uniforma hemde 1 sany velosiped almaly barada hem täze tawsyryk geldi. Ak uniformanyň her biriniň bahasy 800 manada, velosipediň bahasy 3-4 000 manada bar. Sport egneşikleri hem 1300 manada deň. Biziň alýan aýlygymyz bolsa 3350 manat. Biz bu aýlyga bu zatlary satyn alalım ýa-da garawöz çagalarymyzy eklermi? Diýip häzir Russiýa gitmäge taýýarlanýan öňkü polisiýa ofiseri aýtdy. Adatlyk büdjet işgärlerinden dürli, şol sanda palta ýygymy, çürtüm işleri, pili önümçiligi ýaly onlarça maksat üçin ýylyň dowamında ençeme gedek pul ýygnalýandygyny ýygyderli habar berýär. Mundan odal daşary ýurtlara işlemäge giden tanışlarym 4-5 ýylyň dowamında hem öýli, hem de maşinly bolurlar. Men 4 ýyldan gowrak wagt bäri polisiýada işläp, bir maşin hem alyp bilmedim. Diýip öňkü polisiýa ofiseri aýtdy. Habarçymyz daşary döwletlerde ýokary bilimini tamamlap ýurda dolanan ýaşlaryň köpüsiniň hem gaýtadan Türkmenistany terk etmäge taýýarlanýandygyny aýdýar. Käbir ýaşlar daşary döwletlerdäki firmalary we kompaniýalary işe girmek üçin arda tawsyrýarlar. İşe kabul edilen ýaşlar şol firmalar we kompaniýalar tarapyndan işe çagyrylýar. Ýaşlar daşary ýurtlara gidip işlemegiň has behwetligini aýdýarlar. Diýip ýagdaýdan habarly Balkanly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada velaýatyň we Türkmenbaşynyň hemde Balkanawadyň migrasiýa gulluklaryndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Ýöne soňky aýlarda adatlygy türkmen raýatlarynyň pandemiýa çäklendirmeleriniň gowşadylmagynyň arasynda daşary döwletlerden Türkmenistana dolanmagynyň dowam edýändigi barada habarlara paralel eklenç aladalar zerarly ýa-da ýokary ku maksady bilen ýurdu terk etmäge çalışýan raýatlaryň gözgörteli köpelýändigi hakda maglumatlar ýygy-ýygydan gelip gowşýar. Öz ýaşaýan jaýyny satyp ýurtdan çyksak bolýar diýen adamlar köpeldi diýip bir velayet ýaşaýjysy awgust aýynda adatlygyň habarçysy bilen gurrundeşlikde aýdypdy. Türkmenistan soňky ýyllarda öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär. Giň ýaýran işsizlikden ejir çekýän ýurt ilaty bazarlarda adyk gymmatçylygy, döwlet dukanlarynda haritlaryň yeter yetmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýar. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklary we onuň täsirlerini agzamadan ýurtda raýatlaryň iş we gazanç etmek üçin ähli oňyn şertleriň döredilendigini ýygy-ýygydan tekrarlaýarlar. Muňa garamazdan soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında Türkmenistanlaryň müňlerçesi has gowy iş we gazanç şertleriniň gözleginde ýurdu terk etdi. Türkmen hökümeti soňky 30 ýylda syýasy, ykdysady ýa-da medeni sebäpler esasında ýurtdan giden raýatlaryň anyk sanyny çap etmeýär. Emma ýurtdan syzyp çykan ygtybarly maglumatlar
soňky 10 ýylda 2 miliona goly Türkmenistanlynyň daşary ýurtlara gidendigini görkezýär.